mı? Boy. Jaňa çekmaňy. Вот это да! Yok, спасибо. Ne için çağırdın? Jaňa da bärden emma. Ne ettin? Hmm. Çekme. Çekme. Nemçilik mi? Eda içeceğim. Çekme. Совесть-то должна быть хоть какая-то! Tere soskomy diýe kakajan. Kakajan men sana bir zat aýdyn. Näme diýe? Näme ýetip bilmese püftiýer diýärmi? Hana şu. Sere atduşun ýazýanda. Paka sag boluň. Zaýa bolsam näme işleýän efirimde gitdi ýok boldy. Da erkekler hemmesi şöyle. Oh my. Gülöýüne açyk siziň ýazýan zatlaňyz. Ben size bir zat aýdaýyn, iň soň sözüm çykmakam bolam ha. Baryňyza ýetip bileňiz. Hemmeňizden siktirip bilen musurlar. Вот это поворот! Alo. Dünya. Aha, Dünya. Kunti. Kimaybul? Näçe berýän? Jelet. Nahur sen tohumyňda onça pul ýok meni bir gezek pul No, berýär. ansa kurda dogonum ke no. Men dogonum Bolmaz. ýok, nahur fikir ýaly, ejeň sikeksen o tohumyň derkek bam fikirler ýaly o gutaran. Bak jişmamaňa etýärdi. Böyle Ejeň bile bak. Ejeň bakylyny kız. Nahur edil bara. Riz tapmanar eşek sikip börenler düýnüň dagyň ortarasyna sikişläp bölsüň. Nä nahur anten ýetirilim efira gada girip başlanyň bolar.